بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Ey Muhammed'ten ayt, bana vahyedildi ki cinlerden bir näçesi gelip Kur'an'ı eşitipdirler. Pes kavimlerine barıp aytıpdırlar. Tahqiq biz gen Kur'an'ı eşitdik. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Ki doğru yola hidayet et yar. Pes biz şoňa iman getirdik. Ve biz hergiz öz perwerdigarymyza bir ahadin şerik karar bermez. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Ve tahqiq perwerdigarymyzyň şäni we azamaty nihayetde uludur ki ol özü üçin ne hatyn ihtiýar eder we ne ferzand. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Ve bizim nadanlarımız yalan sözünü Hudaýa nisbet berýärdiler. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. Ve biz güman ederdik ki insanlar we jinler Hudaýa yalan sözü nisbet bermezler diýip. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Bu insanlardan bir neçe adamlar, jinlerden bolan bir neçe adamlara pena getirýändirler. Pes şolaryň gomrahlyklaryny beter etdiler. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. O jinler güman etýänmişler, sizin güman etişiňiz ýaly, ey insanlar, ki hergiz Allah tebarek we taala hiç kimni kabrdan turuzmar we diriltmez diýip. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. Ve tahqiq biz asmana yaqin barmagy istedik, ferişteleriň kefini eşitmek üçin. Pes biz asmany güýçli taklayanlardan ve yıldyzyň şahabyndan dolu tapdyk. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Ve tahqiq biz mundan awwalda eşitmek üçin oturulýan ýerde oturduk. Pes indi her kim eşitmek istese, özü üçin keminde yıldızlaryň şahabyny tapar. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. Ve biz bilmeýäris aya yerdäki ýaşaýanlara yaman iş irade edilimi ya da şolaryň perwerdigary şolaryň hidayet tapyp dogry ýola düşmeklerini irade etdimi? وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. Ve bizim bäzilerimiz salihidirler ve bäzilerimiz o tekin däldir. Ve biz enwa aqsam ýollardadyk. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. Ve biz billik ki hergiz Allah tebarek ve taalany yerde aciz edip bilmejegimizi ve gaçyp da gotulup bilmejegimizi. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. Ve biz wagty ki Kur'any eşitemizde şoňa iman getirdik. Pes her kim özüniň perwerdigaryna iman getirse, pes togawynyň kim bolmagyndan we özüne harlyk